Oglanlar, zenanlaryň baýrama ahyryn äkelýär. Tüweleme hyzmat barynam etdik. Hawa. Men bilýän näme gyzyklandyrýar. Siz nähili hyzmat etdiňiz, näme sowgat berdiňiz? Şony bilesim gelýär. Şonuň üçin hem men sizi şu ýere çagyrdym. Gurban. Sen şu wagt ýüregiňdäkini aýtdyňmy ýa dil ujundan bärden aýtdyňmy? Ýüregimdäkini diýýän. Ýüregim bilen soraýan. Gurban sen bir zady diňle. Ýüregiňdäkini diýýän bolsaň, ýylda bir gezek ýekeje gün zenan baýramçylygyň barlygyna begen. Dogry aýdýan gerek Anna? Dogry. Dogry, düşündirdim. Şoda dört-bäş gün aýtsa bilýäňmi näme bolar? Hawa. Erkekler göni öýüne ýykylýar. Hawa. Düşündir şuňa. Dursun düşündireýin. Sen bizden zat soran bolup näme? Özüň näme iş etdiň? Hawa. Sen-ow ýadaw adama meňzeň-a seň ýüzüň ýalpyldap dur. Seredem-ow. Öýüňde ýatyp-ýatyp gaýdyp bizi gürletmek üçin çagyrypdyr äberi. Hawa-laý. Gelnejeň ýanyna bardym. Hawa. Baýramyň gutly bolsun. Indiki ýyllar miýesser etsin diýdim. Hawa. Berekella. Ähli zenanlarymyz bilen Hudaý jan toýlarymyz toýlaşsyn diýdim. Sen diýdim şuny hiç ýere gymyldama. Hawa. Öýde bol, öýde diýdim. Ýat diýdim. Hemme işi özüm etýän. Kirem ýuwýan. Hawa. Naharam bişirýän diýdim. Beh. Nädendir aýtýan? Nätdi? Göni aşhana bardym. Talyplygymdan iki sany nahar bişirip bilýän. Biri heýgelek. Hawa. Ýumurtga çapady. Hawa. Ikinjisem neme? Aş gowurýan-da. Inçejik bermişler aşlar bar-a. Hawa. Heý, şuny heýgene edäýin diýdim-de, heýgene gowy taýynlap, bir zady kelläňi tutdurlar. Bir ýangyňysy bar. Geldim ony heýgene gara köýüge. Ýakdyňmy? Ýakypdyr naro ysnat diýsäni. Bildirmedim. Düşdüň, penjireleri açdyrdym-da, ýamaşgan bişirdim. Bu şeýle gowy boldy. Zenan şuny dadyp görsün diýdim-de bäri. Äkidip. Hany dadyp gör-ow, şu bolup durmaý şu heýgerek diýdim. Hawa. Olam şeý diýip datdy-da. Bal ýaly diýdi. Eý, begenjimden atyp uçupdym. Dogrudanam bal ýalymy? Şeý diýip menem dadyp gördüm. Dogrudanam bal ýaly. Dogrudanam bal ýaly. O, men bar-a, duza derek duzuň gapdalyndaky şekerden atypdyryn-a. Heýgenege. Bular ýaly waka diňe sizde däl, mende-de boldy. Şonuň üçin men şu zatlary anyklaýyn diýip sizi çagyrdym. Şuny bilýäňmi näme boldy? Uly oglum agtygymy alyp bize myhmançylyga geldi. Ejeleriň baýramçylygyny gutlaýyn diýip. Ýeri onsoň? Onsoň menem diýdim, Keýwany, ogluň bilen, gelniň bilen arkaýyn oturyp gürleş. Menem agtyjagymy seýilgähde aýlaýyn diýdim. Begendiler. Men diýdim, eşigimi çalyşýançam, siz arabajygyny salyň diýdim. Bolýar diýdiler. Onsoň bir eşigimi geýip, arabany alyp gitdim. Agtyjagym bar-a, bir seýilgähde aýladym, gezdirdim. Arada hüwdem aýtdym. Hüwä, hüwä, hüwä diýip. Nädendir öýtýäň? Ep-esli wagtdan soň öýe gelsem, öýdäkiniň ýüzüne gar ýagýar. Näme boldy? Ahow, aňkasy aşan. Bu arabany alyp gitmäkäň, içinde näme bardygyny seretmeli ekeniň-dä diýýär. Näme bar eken içinde? Seretdim. Çagadan başga hemme zat bar. Diňe çaga ýok, agtygym ýok. Näli ýok? Agtygym salmadyrlar-a, men boş alyp gidipdirin arabasyny. Wah. Biz näçe döşümizi ursagam, gerek ýerinde zenanlarça bolup bilemizok. Ony boýnumyza alaýalyň. Sen boýnuňa alsaň bolýamy? Men-ä boýnuma alýan. Ondanam şu gün boýnuma alýan. Gurban aga, naharlaryňyzy zat taýyn çekibereliňmi? Taýynymyzy getiriň. Dursana Gurban, nämäň nahary? Men nahar buýurdym-a. Ýok, ýok, sag bol jigim. Biz naharlanyp geldik. Agşam ýene öýe baryp öz bişiren naharymyzy özümiz iýmeli. Eden hyzmatyňa sag bol jigim. Baýramlaryňyzam ýene bir gezek gutly bolsun. Sag boluň. Onda aýdym diňläýiň. Aýdymçylaryňyz barmy? Hawa, bar. Onda diňläli. Bir kişi aýdym diňleseň-ä dynç alarys, bor. Bolýa. Birje gezek dillensene näzli ýar Birje gezek dillensene zülpi tar Gür baglarda biten wagty almanar Ýüzüňi seň görsem diýip gözleýän Şol gyzlaň içinden seni gözleýän Gür baglarda biten wagty almanar Ýüzüňi seň görsem diýip gözleýän Şol gyzlaň Içinden seni gözleýän. Gurban. Haw. Şuny görýäňmi? Şu Eliňmi? näme? Eliňmi? Näme şu? Görýän-ow eliňi görýän. Gandym senem görýäňmi? Näme diýjek bolýaň? Ilki diýjek bolýan zadyňy aýt-ow. Şu siziň üçin el, ýöne meň üçin şu el ýok. Ýitdi. Nähili ýitdi aýol? Häzir düşündireýin. Öýdäkiň baýramçylygyny gutladym. Sen bu gün arkaýyn öýde dynç al, ähli etmeli işleri özüm edýän diýdim. Aý, berekella. Hawa. Bazardan almaly sanawlaryň ählisiniň sanawyny alyp bazara girdim. Hawa. Almaly zatlary aldym, elim bardy. Hawa. Almaly zatlary alyp bazardan çykdym. Şonda-da şu ellem bardy. Ha. Soň öýe geldim. El ýok-a. Ha. El ýok. O nähili ýok? O nähili ýok? Ýok bolsa ýok diýersiň-dä. Dursana özüň. Onda näme bi çaýy näme bilen içýäň? Eliň bilen içýäňmi, aýagyň bilen içýäňmi? Oba el-dä şu. Dur, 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 dur. Düşünmeýän. Düşünme. Eýýäm sen diýjek bolan zadyňa düşündim. Şuňa düşündirsene. Oglanlar. Düşünmeýär bi. Sebäbi bar işi sürgün etýärler. Ýatan çöpi galdyranok-a ogul-ow. Ýatan çöpi galdyranok. Dükan etmelem bolsa sülgün, bazar etmelem bolsa sülgün, goş çekmelem bolsa sülgün. Eý, oglanlar, şu zenanlaň baýramçylygynyň ýekeje bir günlügine şükür ediň-ow. Şu dagy on gün, bir ýyl-da çekäýse diýýän-ä. Gorkuzmasana gandym. Ýok bolýan zada aýtýan. Eý olaň bir günki eden işini eý çydar ýaly däl-ow. Dogrymy aýtýan. Eý şu iş edene meňzeýämi? Hä? Ýüzi ýalpyldap dur-arow. Näme üçin çagyranymy aýdaýynmy? Näme hyzmat etýäňiz, näme kömek etdiňiz diýip bizi gürletjek bolýar. Hä, asyl mundan çykdy diýsene. Hawa. Şu gün ir bilen Sülgüniň ýanyna bardym. Elimde-de bir desse çemen. Haý berekella. Ezizim, sen şu gül ýaly owadan, sen şu gül ýaly näzik, şoň üçin şu gün saňa şu gülleri sowgat berýän diýsem, bilýärmiň näme diýdi? Näme diýdi? Begenendir-ä? Gurban, men şu güle meňzäp ýadadym-da. Menem illeň aýallary ýaly ýüzüge, syrga, iň bolmanda şu boýundan asylýan zynjyra meňzäsim gelýär diýdi. Hüm, beýbe. Menem beýle bolsa, puluň üstüne goş, alyp beräýerin diýdim. Goşdy, şeýdem täzeje syrgy bilen zynjyr alyp berdi. Sowgat berdi. Sowgat. Tüweleme. A bilýäňmi men näme etdim, Gandym? Hä? Gurban. Men öýdäkä baýramçylygyna bagyşlap täzeje ütük alyp berdim. Mhm. Tozan sorujy alyp berdim. Kiri gülýan alyp berdim. Boldy-da. Ne öýüňi dolduraýsyň. Ýaş kada şeýle etýär-ow. Adamyň häsiýeti üýtgejekler eken. Orazgül bilen bar-a halaşyp ýörkä. Toý etmäkäler bar-a. Agam, Orazgülüň doglan gününi ullakan telewizor alyp berdim. Näme edip berdiň? Telewizor alyp berdim. Eý, doglan güne kim telewizor berýär-ow diýsem. Goý, geçen ýylam berdim. Geçen ýyl näme alyp berdiň diýsem, ullakan aýdym aýdýan magnitofon öýde goýulýan diýýär. O näme üçin alyp berdiň-ow, onça çykdaýjy bom diýsem, näme diýýär diýsene. Bahym toý etýär-de, bar alyp beren zatlaryň biziň öýümize gelýär. Öňünden görýär-ow, öňünden görýär. Ýeri bolýar. Sen näme alyp berdiň? Hawa, Gandym, sen näme alyp berdiň gelnejeme? Menmi? Hawa. Men neme? Men hiç zadam alyp bermedim. Nätdiň-aý? Näme üçin? Haýsy birini alyp bereýin-ow, ulan tüweleme. Üç sany gelin, bäş sany gyz, üstesine gelnejeň. Tüweleme. Şuny sowgat etdim-ä-how. Ir bilen turdum. Hawa. Içerileri süpürdim. Hawa. Ütük etdim. Hawa. Nahar bişirdim. Hegelek. Bal ýaly. Ine sowgat diýýäň ol-ow. Tebigat beripdir saňa bir ajaýyp gözellik Seň gözleriň serwi boýlym şahyrlara gazallyk Seň gözleriň serwi boýlym şahyrlara gazallyk Ýüregimde ýalyn lowlar görmesem men günde gyz Aşygyňy ýakma beýle juwan kalbym sende gyz Aşygyňy ýakma beýle juwan kalbym sende gyz. Bahar. How! Gowulykbaý. Eý biz neme ýaňy Gurban wa Öwez wa çaý içip otyrys. Nätdiňaý? Tüweleme. Aý näme etjek? Nahar bişirip. Hälki bişiren hegenegiň bar-a pomidorly hegenek. Şony ýerdik-dä biz. Tüweleme. Aý, siz zor-laý. Siz zor. Gelinlerem geldi, agtyklaram. Baýramyňyz gutly bolsun. Bizem häzir barýas. Bor. Neme? Çagalaryňyzy alyp geliň diýýär. Biz bararys, bararys. Bolýa, arkaýyn oturyň. Neme ertmeli, goýmaly zat barmy, näme almaly? Bor, bor, bor. Bolýa. Janyňyz sag, başyňyz dik bolsun. Barýas häzir. Bahar. Näme diýýär? Palaw uçdy diýende dört-bäş sany nahar bişirdik diýýär. Oglanlaram alyp gel diýýär Gurbanly öýe diýip. Çagalaram alyp gelsin diýýär. Ine-dä bulaň zorlugy-ow. Bular bilen deň bolup bolmaýar. Hawa-da, käte şeýle-de bolýar.